Türkmeniň milli gahrmany, Harizm Şahlar döwletiniň soňky hökümdary, Çingiz Han ömründe ilkinji özek ýeňişe duçar eden Jalalyddin Memburun hakyndaky video gepleşigimiziň 2-nji bölümine hoş geldiňiz. Geçen sanymyzyň ahyrynda Mongol hökümdary Çingiz Han özüniň 90 000 atydan ibaret goşuny bilen Irtyş deriýasyny Gunatara tarap Harizm Şahlar döwletine ýürüşe geçipdi. Awam gelen hopu duyan Muhammed Şah Urumçyda, ýani häzirki Könürün şäherini gysgaly ýagdaýda harby geňeş çagyrypdy. Geňeşde ýurdun araçaklaryna golaýlap gelen düşmany nädip garşylamagy barada köşüň emeldarlary hem de goşun serkerdeler tarapyndan bir näçe teklip ortaga atylypdyr. Ýeketek dogry maslahat bolsa, Muhammed Şah'ın ulu oğlu Jalalyddin hem de Harizm Şahlar döwletiniň imamy Şahaweddin Hywaqy tarapyndan ortaga atılıpdyr. Olar Mongollar ýurdun içine aralaşdyrman, bütün Harizm goşunyny bir ýerde jemläp, Mongollaryň öňünden çykmagy, şeýdip hem uzak ýoldan aryp gelen Mongol goşunyny Sirderýanyň boýunda garşylap, bir zarbada çympytyrak etmegi teklip edipdir. Emma Muhammed Şah bu teklipi kabul etmeýär. Sebäbi ol Harizm galalarynyň diýwarlaryny dünýäde hiç bir goşunyň aşyp bilmejekdigini, Ulaýtyda çölden gelen çarwa Mongollaryň Harizm galalaryna girip bilmejekdigini bir inanýardy. Şeýlelikde ol öz diýenini göwürdip, goşuny bölmegi we olary aýry-aýry şäherlere ýollamagy, Mongollar gelende bolsa her bir şäheriň öz başyna gorunmagy barada ferman berýär. Bu karar düýbünden ýalňyşdy. Sebäbi Çingiz Hanyň başçylygyna Mongollar indi adys çarwa taýpalar däl-de Eýsem Demirgazyň Hytaý imperiýasynyň şäherlerini basyp alan güýçli söwüşçän goşunyny öwrüldi. Bundan başga da Mongol goşuny Hytaýyň usat inženerlerini öz goşunyna goşmak bilen olaryň täze oýlap tapyşdyran şäherleriň, galalaryň, beýik diýwarlaryny ýykmak ýa-da aşyp geçmek üçin ulanýardy. Emma Muhammed Şah muny bilse-de özüniň aglabasy Kypçaklardan düzülen goşunyna inanmaýardy. Ve eger goşuny birikdirse, Kypçaklaryň dilde üşüp özüni tagtan agdyraýmanyndan gorkýardy. Şeýlelikde Çingiz Hanyň ägirt uly goşuny 1219-njy ýylyň güýzünde häzirki Kyrgyzstan çaklaryna ýerleşen Isyk Kölüň demirgazyndan geçip Çu deriýasyna gelip ýetýär. Çu deriýasy Harizm döwleti bilen Mongollaryň arasyndaky soňky päsgeli bolup durdy. Emma Çingiz Han goşuny entek bu ýerik gelmänkä Çagataýy öňünden goýberip deriýanyň üstüne ağaç köprüleri gurma buyrupdy. Hiç ýyl garşylyk görmedik Mongol goşuny bu köprülerden geçip Muhammed Şah'nyň topraklaryna ayak basýar. Mongollar ilk ölen gadim Qad ýaksart bolan häzirki Sirderýanyň boýuna ýerleşen gadim Atrar şäheriniň ýanyna gelýär. Atrar şäheri taryhda iz galdyran meşhur Atrar paýjagasynyň esas sebäpkärdi we Çingiz Han Atrary gabaga alyp ýok etmegi ogullary Çagataýy we Ugadeň ýolçylygynyňky goşunlary tagşyrýar. Şeýdip 250 000 ýylatly Atrar halkynyň 5 aýlap dowam eden gahrmançylygy gabaga başlaýar. Eri ýerinde aýtsak, Atrar ýani Farab şäheri Beýik Ýöpek ýolunyň merkezlerinden biri. Gündogaryň belli alymy filosofy Al-Farabiň watany, Aleksandriýadaky iň uly kitapxanadan soň ullugy boýunça dünýäde 2-nji orun tutýan Golýazmalar kitapxanasynyň ýerleşen şäheri bolupdyr. Riwayaty görä, bu kitapxanadaky kitaplaryň aklysy Mongollar gelen wagty şu döwrüň kitapxanaçysy Samuddin tarapyndan ýerasty bölümlere gizlenipdir. Häzirki döwürde hem dünýä belli arheologlar bu kitaphanany tapmak üçin Atraryň harabalarynda gazyp ataş işlerini geçirýärler. Muhammed Şah bolsa bu wagt Samarkandda galasyna oturup Mongollaryň öz döwletiniň ulu şäherlerini ýeke-ýekeden gabaga almagyny synaýardy. Özüniň goşunyny Harizmyň gala şäherlerine paýlanşa, Serhat şäheri bolan Atrarda 60 000 urşucudan ibaret güýçli garnizon goýupdy we inalçynyň tamamlygynaky bu garnizonyň Mongollary izine gaýtarjakdygyna inanýardy. Taryhçylaryň bellep geçmegine görä, oğlu Jalalyddin diňlemän Mongollaryň Sirderýadan päsgilçiliksiz geçmegine ruhsat beren şah, bu söwüşiň birinji tapgaryna eýýäm ýeňilipdi. Atrar galasy 5 aýlap dowam eden gabadan soň 1220-nji ýylyň fevralynda Mongollara boyun eger we yerli halk galanyň derezelerini açmaga mejbur bolýar. Emma inalçy Qaýır Han özüniň 20 000 sanjan penasy bilen içki galada gizlenýär. Ýene bir aýlap dowam eden çakmyşlyklar sebäpli Mongollar hem köp sanly eskerini ýitirýär. Galanyň minarasyndan goýulan inalçyň ýanynda bolsa az sanly nökerler galýar. En sonunda bu minare hem Mongollar tarapyndan ýykylýar we diýeri galan nökerleri dolu bolan Mongollar
İnalcık Qayır Han esir alıp hanın huzuruna eltärler. Rivayete göre Çingiz Han İnalcık'ın gözlerine, ağzına ve kulaklarına erat duran gozgan kümüş koyup ağır cezalandırıptır. Oturar şahary bolsa hanın buyruğu esasında yer bilen yeksan etdiler ve onun haragları bir näçe asyrlap ganhor Mongol basbalylarynyň zalymlygynyň şaýady bolup galýar. Asraryň sınmagy bilen Mongol goşunynyň öňünde Harezme barýan ýollar dol açylýar. Çingiz Hanyň uly oğlu Juche we tanymal Mongol serkerdesi Jeve Sirdarýanyň aşağı hakkym bilen gidip Sığnak şäherine baryp ýetýär. Sığnagyň halky Mongollara boyun eýmeýär we 7 gün dowam eden çakmışyklardan soňra şäheri basyp alan Juche şäheri dolup tawaýar we halkyny hem ýok edýär. Jendi tarap uğra Mongol leşgeri ýol uğruna Uzkent, Barjinlinkent we Aşnaz şäherlerini basyp alyp özüne garşylyk görkezen şäherleri ýakyp ýokýar. Jendin emiri Gutlu Handy we oňa Harezm şah tarapyndan jend bilen birlikde Şäherkent we Yarkent galalaryny goramak tapşyrylypdy. Emma bagşy Mongollaryň şähere goýlap gelýändigini eşiten Gutlu Han gorkup öz 10 000 atlysy bilen giýje jendi taşlap gaçypdyr. Sığnak halkyna Mongol basbalyjylaryna garşylyk görkezeni sebäpli dolu gyrlandygy barada habar jende gelip ýetipdi. Şol sebäpli 1219-njy ýylyň aprelinde jend garşylyk görkezmeýär we Mongollaryň eline geçýär. Jendi ansatlyk bilen basyp alan Juche Sirdarýanyň ýokga hakymyndaky Benakende 5000 atly goşun ýollar. Emma Benakent halky Mongollara 3 gün dowam eden garşylyk görkezip, soňra boyun eger we dol talan edilýär. Halky galardan çykaran Mongollar söwüşüjileri gyrýarlar. Galan halk bolsa kul hökmünde äkidýärler. Soňra Juche'niň 20 000 Mongoldan we 50 000 ýesir söwüşçilerden ibaret goşuny Hojanda tarap uğraýar. Şol wagt Hojanyň goragynda Harezm şahlary döwletiniň iň bir batyr, gaýdusy serkezdelerinden Demir Mälik durdy. Ol 70 000 adamlyk Mongol leşgeri bilen güýjüniň dengelmejekdigini bilip, şeýle hem Hojan halkynyň bir derek helak bolmagynyň öňüni almak üçin özüniň müň urşujysy bilen şäherden çykýar we Sirdarýanyň ortasyna ýerleşen Adydak galajyga ýerleşýär. Bu galan sudan alıp bilmejekdigini göz etdiren Mongollar ýesirleri dağın daşlaryny getirip derýä taşlamagy buýurýarlar. Şeýdip olar Sirdarýanyň suwuny kesmegi we Adydak galaga barmagy meýilleşdiripdirler. Muny duýan Demir Mälik tesine bir näçe gaýyk ýasadypdyr we her gece ýüzüp gelip Mongollaryň gurýan beketini ýykyp, şol wagtda hem Mongollara uğuz ýan berip gidipdir. Emma beýdip köp wagt söwüşip bolmajakdygyny göz etdiren Demir Mälik bir gece hemen ökörlerini at teraglary bilen birlikde 70 sany gaýyga mindirýär we derýadan aşagyna ýüzüp gaýdýar. Muny gören Mongollar derýanyň iki ýakasyndan olar gowap gaýdýarlar. Emma wagtal Demir Mäligiň özüne ökörleri bilen kenara çykyp düşman bilen söwüşýär we olary kän ziýan ýetirýär. Haçanda gaýyklar Benakendin deňine akyp gelenlerinde Mongollar derýanyň üstüne demir zincir taşlap Demir Mäligi saklamak isleýärler. Emma gaýdusy serkerde bu zinciri gyryp ýoluna dowam edýär we onuň gaýyklary eýem düşmanyň elindäki Asraryň, Sığnagyň we Jendiň deňinden ýüzüp geçýärler. Haçanda Harezmiň eskerleri Benakendin deňine ýetenlerinde derýanyň savar arkaly dolu beklenendigini we derýanyň kenarlaryna düşmanyň garaşyp durandygyny görýärler. Uğur tapıcı Demir Mälik tesine gaýyklary sakladýar we sağa galan töwüşçiler kenara çykýarlar. Ol arkasından gowlap gelýän Mongollar bilen çaknyşyp köpüsi öldürilýär, emma öz nökerlerini hem ýitirýär. Şeýlelikde ýeki özü galan Demir Mälik sagaman gürgünje aşýar we şäheriň gorawçylaryna goşulýar. Çingiz Hanyň özü bolsa 1220-nji ýylyň ýanwar-fevral aýlaryna esasy goşuny bilen Gyzylgum çölünden geçer we garaşylmadyk ýagdaýda Muhammed Çanyň Serhet galalarynyň arkasynda peýda bolýar we Gönü Zarnuk şäherini basyp alýar. Zarnukly ýol beretleriň kömegi bilen gysga ýollardan Buhara tarap hereket edip başlan Çingiz Han ýol uğruna Nur şäherini hem eýelýär. Şeýlelikde 1220-nji ýylyň fevral aýynyň 7-sine bütün musulman şäherleriniň enesi diýip adlandyrılan Buhara şäherini gabaýar. Buharanyň emiri Guşlu Hanyň gol astynda bari ýok 30 000 eskeri bardy we Mongol goşunynyň duýdansyz çöküşine hiç ýyl taýýarlygy ýokdy. Muňa garamazdan Buhara Mongollara garşy 3 gün söwüşär. Soňsuz derýä ýaly Mongol goşununa garşyp durup bilmejekdigini göz etdiren Guşlu Han we ýakynlary öz aralarynda şäherden çykyp gaçmagy dil düşýärler. Gece duýdansyz şäherden çykan Guşlu Han we nökerleri Mongol gawagyny ýarýar
ve söwüşi dowam etmegdelerine Samarkanda tarap gaçýarlar. Ýöne olar Jeyhun derýasyna ýeten wagtda Mongol goşuny izlen ýetýär we diňe Guşlu hanyň özü hem de birnäçe nökeri Mongollardan aman süpär. Şeýlelikde Gündogorda Bagdadyň derejesi bilen deň tutulýan alymlaryň we ilymlaryň şahary, İslamyň gümmezi diýip atlandyrylan gadim Buhara şahary goragsız alýar. Sansız Mongol goşunynyň şahary galyp alanyny gören ulamalar we täjirler Mongollardan aman dilap şaharyň derejelerini açypdyrlar. Çingiz Han Buharanyň täjirlerini aýratyn ýigrenýärdi. Munyň sebäbi hem Atrada taýlanan Mongol kerwenining baýlygynyň esasy bölegini Buharaly täjirler eýeläpdir. Çingiz Han şahary ele geçiren soň Buharanyň baş mescidiniň öňüne atdan düşýär we Buhara halkyna taryhda iz galdyran şu sözlerini aýdypdyr. Eger-de siz şeýle ulu günäleri işlemedik bolsaňyz, Allah meniň ýaly azaby size indirmezdi. Ertesi gün şahar halky bolsa, sanaw geçirmek bahanasy bilen galanyň daşyna çykarylýar. Bu ýerde 50 ýara tutjak erkekler saýlap, haşara, ýani Mongollaryň söwüşlerini öňden goýberýän goşunyny alýardyr. Galan garylary, aýallary we çagylary dolu kılıçdan geçirýärdir. Buhara bolsa dolu talam oda berilýär. 13-nji asyryň belli ýazyjysy Jüweyniň aýtmagyna görä, Buhara söwüşinden gaçyp Harasana gelen bir adam Mongollar hakynda şeýle diýär. Geldiler, ýakdylar, öldürdüler, akitdiler we gitdiler. Bu wakadan bir asyr soňra, ýani 1334-nji ýylda Harezmä syýahat eden dünýä belli syýahatçy Ibn Battuta Buhara ýerinde diňe şaharyň harabalary bilen garşylaşypdyr. Muhammed Şah bolsa özüniň saýlama 30 000 nökeri bilen gysaly ýagdaýda maberen nahyrdan aýrylýar we Harasana tarap uğraýar. Sirderýanyň boýuna ýerleşen Galadyr şaharlary eýelip gelen Mongol goşuny Harezm şahlary döwletiniň şol wagtky paýtagty Samarkanda Günotar tarapyndan ýakynlaşypdyr. Muhammed Şah Harezmiň paýtagty Samarkandyň gowragyna aýratyn üns berýärdi. Täze Samarkandyň symmagy Harezm şahlary döwletiniň ýykylmagy diýmegi aňladýardy. Hoş şonuň üçin döwletiň esasy güýjüni, ýani 110 000 esgerden ibaret goşuny paýtagty saklapdyr. Bundan başga da Samarkandda 20 san söwüş pilleri hem bardy. Çingiz Han Samarkandyň gabagynda ozal görülmedik söwüş strategiýasyny ullanýar. Ol ilki bilen az sanly goşun bilen şahara hüjüm edýär. Esasy goşunyny bolsa tepeleriň arkasyna gizleýär. İlkinji hüjüm aňsatlyk bilen gaýtaran Samarkand emirleri ýeňil serhoşlyk bilen şahardan çykyp gaýdan Mongollaryň kowlamagy başlaýar. Biraz wagtda Mongollaryň esasy goşunynyň düzeni üçin Harezmlilerin hemmesi birnäçe sagdyň dowamında dol helak edilýär. Muny gören şahar halky howsala düşýär we ruhdan düşýär. Samarkand gorawçylaryň söwüş pillerini ulamak arkaly amala aşyran ikinji hüjüm hem şolsuzlyga uçraýar we munyň netijesinde Mongollaryň hüjümi has hem güýçlenýär. Netijede Samarkandyň halky boyun eger we şaharyň derwezeleri Mongollar üçin açylýar. Paýtagtda kursap giren wagşy Mongollar 2 günläp şahary talamak we ýykmak bilen meşgullandylar. 3-nji gün hem şaharyň gorawçylaryny gyrmak bilen geçiripdirler. Diýeri galan şahar halky hem ýetip akylýar. 1220-nji ýylyň 17-nji martynda Samarkanda eremek bilen Çingiz Han bary ýok 100 günden gowrak wagtyň içinde kuwatly Harezm şahlary döwletine özüne boyun egdirýär. Harezmiň gurgunçdan beýlek şaharlaryny şol sanda Buharany basyp alan Çingiz Hanyň goşuny bu gadim medeniýetiň, ilmiň hem de täjirçiligiň merkezleri bolan şaharlary talap, ýakyp ýok edýärler. Indi Çingiz Hanyň öňünde iki maksady bardy. Birinjisi Harasana gaçan Muhammed Şah goşun jemlemäge maý bermän, ony ýesir almak. Hoş şol maksat bilen ol Jewe we Suwudaýyň howuşçylygynda 20 000 saýlama atlyny Muhammed Şah'nyň izinden goýberýär we onu diýerligini tutup getirmek buýurýar. İkinji maksady bolsa Harezm şahlary döwletiniň ilkinji paýtagty bolan Gurgunç, ýani häzirki Konurbaş şaharyny basyp almakdy. Şu ýerde biz gepleşigimiziň ikinji bölümini tamamlaýar we siziň göwnüňizden turandyr diýip umyt edýäris. Eger halam bolsaňyz, like goýmagy we kanalymyza abone bolmagyňyzy haýyş edýäris. Eger-de haýsydyr bir sebäpden videomuzy halamadyk bolsaňyz ýa-da öz teklipleriniz bar bolsa, tesbirlerde ýazmagyňyzy hem haýyş edýäris. Video gepleşigimiziň 3-nji, ýani jemleji bölüminde görüşýänçä hoş, sag bolun.